Täsirli maglumatlarda iPhone 16 hakynda. Täze iPhone-laryň ekranynyň ýagtylygy 2000 nit. Displeýde bary-ýogy 60 gerts bar. Täze, owadan reňkler goşulypdyr. Kameralaryň blogy indi öňki ýaly diagonal däl-de, dik setir bolup dur. iPhone 15-de A16 prosessory bolan bolsa, 16-da bir san böküp A18 goýlupdyr. Esasy kamerasy 48 megapiksel, ikinjisi 12. Ýöne oň optikasy öňküsindenem has ýagty. Esasy goýulan zat Action Button hemem tep-täze knopka Camera Control. Oň üstünde barmagyňy eýläk-beýläk süýşürip, kameranyň zoomyny, nastroýkalaryny üýtgedip hem-de surat alyp bolýar. iPhone 16 Pro ulalypdyr. Indi ol 6,3 dýuým, Pro Max bolsa tas 7 dýuýma ýeten eken. Ýöne ýetmändir. Ol 6,9 dýuým. Ramkasy inçelipdir, batareýa ulalypdyr. Özem öňküsinden has güýçlenipdir. Pro-larda A 18 Pro prosessory oturdylypdyr. Telefonda dört mikrofon bar. Ýazan zadyň edil studiýada ýazylan ýaly. Pro Max-da täze altynsow titan reňk peýda bolupdyr. Ýene bir täzelik, iPhone 16-da indi emeli intellekt bar. Ol Apple Intelligence diýlip atlandyrylýar. A siz nähili pikir edýäňiz? iPhone 16 öz bahasyna degýärmi?